أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebareke we taala bu günki juma gününe edýän we etjek tagat we ybadatlaryňyzy, etjek doga dilegleriňizi, etjek haýyr hasanatlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, Ol sogaplaryň netijesinde rahmet edip razy bolup, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Allah Tagaladan her juma günlerem, her günde-de, her namazlarymyzda-da dilemeli zatlarymyz bardyr. Halkymyzyň, watanymyzyň, il-günümiziň, tanaýan-tanamaýan ümmeti Muhammedi doganlarymyzyň, Ýurt Baştutanymyzyň doga-dilegini edip durmaklyk hemme musulmanlaryň boýnuna wajypdyr. Çünki ýurduň parahat boljagyny isleýän bolsaň, ýurduň içinde halkyň agzybir bolmagyny isleýän bolsaň, ol halky ýurdy ýaradan Alladan dileniler. Bir alymdan sorapdyrlar, Men bir duran ýerimde bir on sekundyň içinde, bäş sekundyň içinde, on bäş sekundyň içinde, bir gysga wagtyň içinde oturan ýerimde ähli halka haýyr iş edesim gelýär diýipdir. Onda ol alym ýüzüne seräýdi, jogap beripdir. Şol halkyň patyşasyna doga et diýipdir. Şol halkyň patyşasyna haýyr doga et diýipdir. Näme üçin bir patyşa haýyr doga edeniň bilen bütin halka haýyr etdigim bolýarmy diýip, sen kelläňi işlet diýipdir. Eger patyşasyna haýyr doga etseň, patyşasyna haýyrly zatlar dileseň, Allah Tagala patyşasyna haýyrly zady berse, halkyna haýyrly zady berdigidir diýipdir. Şonuň üçin ýurt baştutanymyzyňam, halkymyzyňam, il-günümiziňem, ojagymyzyňam doga-dilegini etmelidir. Musulman adamyň ýaragy näme? Dogadyr eziz jemagat. Şonuň üçin hemişe dogadan, dilegden aýrylmaň eziz jemagat. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman doganlar, geçen jumamyzda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Tanamaklygyň dokuz görnüşi barada gürrüň açypdyk we dört görnüş, Pygamberimiziň atlaryny tanapdyk we onuň atalarynyň, eneleriniň atlaryny tanapdyk we onuň aýallarynyň, on üç sany aýallarynyň atlaryny tanadyk. Hawa, onuň çagalarynyň atlary, näçe çagasy bolupdyr, olaryň atlary näme bolupdyr, haçan aýrylypdyr, şolary size aýdyp beripdik. Bu günki jumamyzda inşallah başardygymyzdan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň galan bäş görnüş tarypyny size etmeklikçi. Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde Muhammedur Rasulullah, Muhammed Allah'yň pygamberidir, ýagny bendelere ugradan ilçisidir diýip biz tanatdy. Bizde Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň hakyky manasynda nähilidigini tanamaklyk hemmämize borç edilsin. Şonuň üçin dykgat bilen diňläň we inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Bismillahirrahmanirrahim. Bäşinji görnüş pygamberimizi özüniň gylyk häsiýeti, ahlagy üsti bilen tanamaklyk Allah Tagala Kur'an-ı Kerimiň 68-nji surasynyň 4-nji aýatynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň gylyk häsiýetlerini öwüp şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. We inneke le'ala hulukin azim. Eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, sen iň uly we iň gowy gylygyň eýesisiň diýýär. Ýagny Allah Tagala iň gowy gylyklary, has halkyň içinde tanalýan gowy häsiýet gylyklary saňa berdim, sen şol gowy häsiýetiň eýesisiň eý Muhammed aleýhissalam diýýär. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özi-de şeýle diýýär, Bismillahirrahmanirrahim. Innema bu'istu li utemmime salihal ahlak. Ýagny men hemme gowy gylyklary öwretmek üçin iberildim diýýär. Aýatda Allah Tagala näme diýdi? Eý Muhammet aleýhissalam, seni gowy gylyk-häsiýetleriň eýesi etdim men, saňa gowy gylyk-häsiýetleri berdim diýipdi. Indi pygamberimiz öz gowy gylyk-häsiýetini alyp diňe özi amal etmedi. Hadysynda näme diýdi? Men size diýýär, şu maňa Allah Tagalanyň beren gowy gylyk-häsiýetini size öwredip, siziň hem gowy gylyk-häsiýetli, ahlakly bolmaklygyňyzy öwretmek üçin iberildim diýip aýtdy hadys-y şerifinde. Şonuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň gylyk-häsiýetini öwrenmeli we durmuşymyzda şoňa görä ýaşamaly. Allah Taala başga-da bir aýat-y kerimesinde näme diýýär? Bismillahirrahmanirrahim. Inneke ala syratyn mustakim. Sadakallahul azim aýet-i kerime. Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, sen dogry ýoldasyň. Bak, sen dogry ýoldasyň. Gowy gylyk häsiýeti berdim diýipdi Allah Taala. Pygamber näme diýdi? Maňa Allah Taala gowy gylyk häsiýeti berdi. Men-de size gowy gylyk häsiýeti öwretmeklikde borçly diýdi. Allah Taala näme diýýär? Sen dogry ýolda barýansyň diýdi. Ýagny bize many gelýär. Sen dogry ýolda barýaň diýen bolsa pygamberimize, bizem pygamberimiziň ýolundan ýöresek, diýmek bizem dogry ýolda barýas diýmek. Şonuň üçin pygamberimiziň barýan dogry ýolundan aýrylmaly däl eziz jemaat. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bu aýaty-da manydar bir hadys şerif aýtdy. O hadys şeýle. Bismillahirrahmanirrahim. Inne lillahi selâsu mi'etun ve sittûne hulikan men lekiyehu bi hulikin minha ma'a tevhidi dehalel cennete. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Allah Taalanyň 360 sany gylygy bardyr diýdi. Haýsy bir adam Hudaýy birläp, Allany bir bilip, şol gylyklardan birine eýe bolsa, şol adam jenneti boldy diýipdir. Ana Allah Taalanyň 360 sany gylygy bardyr, bize bildirilen elbetde Allah Taala subhanallah hemme nogsanlyklardan päk we onuň sypaty bize bildirileni şol. 360 sany sypaty gylygy bardyr. Şol gylyk häsiýeti häsiýetiň birjigini bir adam özünde edinip amal etse diýipdir. Şol adam jennete girip diýipdir. Şol wagtynda Hazreti Abu Bekr Syddyk radiyallahu anh turup şeýle sorapdyr. Hel fiyye minha ya Resulallah? Şol gylyklaryň haýsam bolsa biri mende barmy diýip. Ýa Resulallah, şol gylyklaryň haýsam bolsa ýekesijegi mende barmy, mende görýäňmi şo gylyklardan birini diýip, Hazreti Abu Bekr Syddyk radiyallahu anh soraýar. Şonda Pygamberimiz şeýle jogap berýär Hazreti Abu Bekr Syddyga, sahabalaryň içinde tam Pygamberimiz bolup ýaşabilen sahabalardan şahanesi, Kulluha bike ýa Aba Bekrin we ahabbuha ilallahi we ahabbuha ilallahi sahawatu. Ýagny şol gylyklaryň hemmesi sende bardyr, eý Abu Bekr. Ýöne şol gylyklaryň içinde Allanyň ýanynda iň söýgülisi sahawatlylygyňdyr diýipdir. Iň gowusy sahawatlylygyň. Şeýle sahy bolan, eli açyk bolan, sahawatly bolan Hazreti Ebu Bekr Syddyk. An has gözi dürtülip duran gylygyny öwübem, sende Allah Tagalanyň şol gylyklaryň hemmesi bardyr diýipdir, eý Ebu Bekr. Ýöne şolaryň içiniň Allah Tagalaň sende şolaryň içinde has söýeni sahawatyňdyr diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir zady bize öwredende şol zady bize ýaşap görkezýär. Haýsy bir zady, pylan zady ediň diýdim, durmuşynda özem şol zady ýaşap bize görkezýär eziz jemaat. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadys şerifinde näme diýýär? Buistu Bi mudaratin nas, men oňuşmak, düşünişmek bilen iberildim diýipdir. Ýagny men oňuşmaklyk, düşünişmeklik üçin iberildim we özüm oňuşykly bolup, düşünişmekligi orta goýup we size-de hemişe oňuşyp ýaşamalydygyny, düşünişip ýaşamalydygyny öwretmeklik üçin iberildim diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eziz jemaat, muňa mysal, bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bir bedewi geldi diýýär. Bir bedewi başga bir ýurtda ýaşaýan, başga bir obada ýaşaýan geldi-de bir şum habar aýtdy diýýär. Ýa Resulallah, saňa bir şum habarym bar diýdi. Näme habaryň bar? Biziň obamyz pylan oba tanaýaňmy diýipdir, tanaýan. Şo taýy musulman bolupdy bilýäňmi? Bilýän. Elhamdülillah bilýän. Şol oba biziň obamyza açlyk düşdi ýa Resulallah diýipdir. Açlyk düşdi adamlar açlyga çydaman Allah Tagalanyň açlyk bilen edýän synagyna çydaman sabyr etmän Dinden çykyp ugradylar, dini taşlap ugradylar. Hana biziň sežde edýän Allahymyz bar bolsa bizi näme üçin aç saklaýar, näme üçin garyp diýip, Allah Taala bu synagyna çydaman, garyp düşenlerine sabyr etmän, dinden çykyp ugradylar diýipdi. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gyra çekildi diýe, gaty erbet hapa boldy diýe, öz ümmatynyň dinden çykanlygyna, sabyrsyz, sabyrsyz bolýanyna gynanyp, olary alada edip bir gyra çekilip tukat boldy diýýär. Şol döwürde-de bir ýahudi bir jöhit pygamberimize hemişe daş töwereginde bolup synlap ýören eken. Näme iş etse synlap ýören eken daş töwereklerinde. Şol jöhit görüpdir pygamberimiz bir gyra çykyp tukat bolanlygyny. Bu ýanyna gelipdir. Eý, ýöne musulman bolmasa-da pygamberimiz pygamberlik almaka-da. Ýahudam bolsa, jöhidem bolsa pygamberimiz bilen sene-mene eden adam däl eken. Ýani bu ýagşy, gowy adam eken. Ýöne entek dini kabul etmändir. Gelipdir, Eý Muhammet diýipdir, Eý Muhammedül Emin diýipdir. Muhammedül Emin diýip tanaýarlar oňa pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, dogruçyl pygamber diýip, dogruçyl Muhammet diýip. Sen bir tukat gördüm, näme boldy saňa diýipdir. Näme aladaň bar diýipdir. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem haly gürrüň beripdir. Dogan diýipdir, pylan ýerde musulman bolup dinini kabul eden musulmanlar bardy, olar garyp düşüpdirler. Garyplyklaryna çydaman-da dinden jaýypdyrlar. Bu adam-da ähli kitap, Töwrady, Injili tassyk edýän adam. Indi pygamberiň pygamberligine yşaratlary doly ýüregine kabul etmedik adam-da. Sen alada etme diýipdir. Bir rehimdarlyk edipdir, sahabatlyk edip, sen ol obaň ilatynyň sanyny aýt diýipdir. Özem gaty alym eken, hemem öz Töwrat Injilden alym adam eken, hem-de baý eken, tüçjar baý eken. Men diýipdir, şol obaňam sen haýsy wagta çenli açlykdan halas etsem, sebäp bolsam, sen olary özüňçe kömek edibilersiň diýipdir. Olam pylan wagta çenli diýdi. Onda karzyna beripdir, düýemidir, goýunmydyr, haryt, unmudyr, bugdaýmydyr, şolary açlykdan çykarmana kömek etmäne karzyna haryt beripdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elleşip alypdyr. Bir üç-dört sany dilewar sahabany alypdyr-da şu oba, şu hemaýaty kömegi bilen her gelen habary getiren adam bilen ugradypdyr pygamberimiz. Ugradypdyr olara wagyz nesihat edip düşündirmäge, täzeden dine salmany ugradýar. Indi wagt geldi, pygamberimiziň bergisini bermeli wagtyna bir az-owlak wagt galdy. Bir iki-üç gün, bir gün galdy diýýär. Indi eziz jemaat, bir zady düşüniň, bir adama, bir adamda algyň bar bolsa, pylan taryhda-da, pylan çysloda-da alaryn diýen bolsaň, şol çyslo ýetmäkä baryp şol adama gyssasaňyz, şol adamyny käýinseňiz, ursaňyz, şoňa zulum etdiňiz bolar dälmi? Ýani o wagty bolmada sen bir söz sözleşdiň agsaýdy, lep etdiň-ä. Bu adam zulum etmeklik üçin pygamberimizi gözleýär. Görse pygamberimiz Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh ýanynda, Hazreti Omar Faruk ýanynda bir jenazadan gelýärdiler diýýär. Hazreti Abu Huraýra gürrüň berýär bu hadysy. Bir jenazadan gelýärdiler diýýär. Bu adam aňyrdan gelýän sahabalar Seremjan pygamberiň ýanynda. Pygambere duşmanlaryň känligini bilýärler olar. Birden duşmanlar erbetlik edäýmesin diýip töwereginde Goragda hemişe. Bu Allaha töwekgel edýän, ýöne heder edýärdiler. Öňünden bu adam gelýär ony bular arkaýyn bolýar sahabalar. Näme üçin? O bir wagtda kömek edipdi-de pygamberimize. Ondan erbetlige garaşmadylar diýýär. Ýaňky adam geldi diýýär. Şu dogry gelşine pygamberiň ezeneginden tutagdyp, südenekledip goýberip, bergiňi nämä bereňak diýip diýýär. Şul wagtynda pygamberimiz mübarek jesedi ýere süýreldi diýýär. Ýere ýykyldy. Ýöne şuny jandan çyndan etmedi diýýär ýaňky adam. Bir zat bilesi gelýän ýaly etdi diýýär. Hazreti Omer el-Faruk radiyallahu anh gylyjyny derhal diräp, nädip gylyjyny gynyndan çykaryp, ýaňky adam bokurdagyny goýanyny bilmän galdy diýýär. Şu bokurdagyny goýup, çala gymyldatdy gylyjyny damagyny çalaýmaly-la. Pygamberimiz derhal turup, Hazreti Omaryň elinden tutdy diýýär. Eý Omar, aýyr gylyjyny diýýär. Aýyr gylyjyňy diýipdir. Bak muň zulum edeniň günäsiniň geçirilýändigini. Pygamberimiz bu adamyň elinden tutdy diýýär. Bagyşla doganym diýipdir. Habaram tutmandyryn. Bagyşlaweri göwnüňe degen bolsam. Bir entäk bergin bermäne wagtym bar, ýöne howlugýan bolsaň bermäne wagt indi zadymyz bar. Beräýeris diýip, ýaňka ýumşaklyk bilen, Eý Omar sen eliňi galdyrdyň muňa diýýär. Sen indi bar-da Beýtulmaldan muň bergisini berip goý, algysyny ber diýip diýýär. Bak, pygamberimiz şo taýda turup diýibilýär, Nämä eliňi galdyrýaň, entek wagtyň bolana, nämä maňa zulum edýäň diýip jogap beribilýär, emma pygamberimiz etmeýär. Näme diýdi? Iň gowy ahlak, iň oňuşmaklyk, düşünişmeklik, geçirimli bolmaklygy Allah maňa berdi diýip, pygamberimiz aýtdy dämi ymmatyna? Özi durmuşda görkezdi. Indi ýaňky Omer el-Faruk razyýallahu anh gidip barýar ýaňky ýehudy bilen. Ýolda äý, indi pygambere el galdyran adam-da, pygambere söýgüsi uly Hazreti Omaryň. Tasynjyrap, towlanjyrap, öňräkden ýöräp barýan bolmaly Hazreti Omar razyýallahu anh. Ýaňky ýehudy, Eý, Omar, dur diýip diýýär. Dur, aýak çek. E, sen meni tanaýaňmy diýip diýýär. Hawa, tanaýan, käşgäm tanamasadym. Hä, sen ýehudylaryň alymlaryndan tanalýan adam. Hem-de özüňem tüçjar baý adam. Bir mal-dünýä üçin bir pygambere el galdyrarlarmy? Özüňem-ä alym, Töwratda, Injilde pygamberiň habary berilmeýärmi saňa diýip diýýär. Şonda ýa Omar howlugma diýipdir. Men Töwratda, Injilde pygamberiň sypatyny üç sanak diýip sanapdyr diýýär. Men şoň ikisini tapdym, birini tapmadym. Şu birini tapmaklyk üçin hem şu zulumymy etmeli boldum diýipdir. Ýagny Pygamber aleyhissalatu vesselam ylymly bolsa ylmyndan, baý bolsa baýlygyndan harç edýän adam, ýamanlyga ýagşylyk edebilýän adam, zulum edeniň günäsini geçibilýän adam diýip tanalýardy. Olaryň köpüsini men bildim, gördüm, durmuşda görüp ýörün şu zulum edeni tapmadym, çünki siz daşynda seremjam bolup ýördüňiz, zulum etdirmeýärdiňiz ki adamlara diýip. Ilki-ilkiler ondan soň Pygamberimiz Medinä gelenden soň oňa hiç kim sahabalar daşynda hemişe dolup durýardylar. Şoň üçin hem men zulum etmeli boldum, zulum etmek üçin hem ilki ynama girmeli boldum. Ana ynama. Indi şol algymdan hem geçdim. Häzirki mal dünýämi hem din islama bagş etdim. Men seniň pygamberiňe iman getirdim. Ýör yzymyza diýdi. Yzyna baryp la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip musulman boldy. Ana Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahlaklylygy durmuşda ýaşap görkezdi. Şeýle bir ýehudylar bardy, şeýle bir kafyrlar bardy. Pygamberimize garşy çykyp, garşy çykyp, şu näçe garşy çyksalar, näçe zulum etseler pygamberimizden ýumşaklyga gabat gelýäni utanyp, ynsap wyždanlary oýanyp, eý biz şunça zulum edip gelýäs pygambere, bu adam şonda-da bize geçirimlik edýär. Hakykatdan hem şuň dini dogry bolmaly diýip pygamberimiziň dinine girýärdiler diýýär. Nije kafyrlar, nije ýehudylar. Şonuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň gylyk-häsiýetini öwreneýliň we oňa durmuşymyzda amal edeýliň, oňuşykly bolaýlyň, düşünişeýliň. Ol ejem-kakam eýle-how diýip, ýa dogan-jigim beýle-how diýip, ýa gudam eýle-how, ýa daýy-daýzam beýle-how, ýa goňşy-golam eýle-how diýip, olar bilen agzala bolmaly däl, çala bir zatlarda gygyryp ýörmeli däl. Sen musulman, ýumşak bolmaly, ýumşaklygy-da durmuşda görkezmeli we şol ýumşaklyga, geçirimlige adamlary çagyrmaly. Seniň pygamberiň şeýle. O Allah-da şu pygamberimize saňa şuny ýaly ahlagy berdim diýdi. Yzyndan hem näme diýdi häzirki aýatda? Seniň ýoluň bilen ýöränler dogry ýoldadyr diýdi. Dogry ýola düşjek bolsak, şonuň ýaly bolaýlyň diýdi jemagat. Muny aýdýanym has giňişleýin aýdýanym diýdi jemagat. Durmuşymyzda biz musulmanlar ýaşlarymyzyň hasam içinde oňşuksyzlyklar kän bolýar. Oňuşykly bolmaly eziz jemagat. Okan namazymyz ürküzen gurbagamyza degenak diýdirmeli däl. Kä adamlar görýär şony ýaly adamlary. Giň bolmaly, geçirimli bolmaly. Kyndyr, ýöne geçirimli bolmaly, giň bolmaly. Iň jesur, batyr adam kim diýdi pygamberimiz? Geçirimli bolup gaharyny ýuwdubilýän adam diýdi. Gaýrat edeýliň. Indi pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň altynjy sypaty eziz jemagat Onuň gepine baha bermeklik, onuň gepinden, gepiniň üsti bilen tanamaklyk. Allahu tebaraka we taala Kur'an Kerimiň Necm surasynyň 3-nji aýatynda pygamberimiziň gepine baha berip şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ýentiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sadakallahul azim. Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hiç wagt haý-höwesinden geplemedi. Näme geplän bolsa, hemmesi Allanyň wahysydyr. Ýagny pygamberimiz öz agzyndan, öz kellesinden bir zat diýmedi. Ol bir zat diýdimi, diýmek Allah oňa diýýändir. Allanyň adyndan gürländir. Allanyň halamajak zadyny agzyndan hiç haçan çykarmady. Haýsy gep diýende Allah ondan we ümmatyndan razy boljak bolsa, şonuň ýaly gürledi diýdigi şo. We Pygamber Aleyhisselam da hadis-i şerifinde aýdýar, Buistu bi jawami'il kelim. Men kelimeyi jamyga bilen turzuldym diýýär. Ýani kelimeyi jamyga diýýän eziz jemaat azajyk gep gepleýär, gysgajyk, ýöne gaty manyda. Az bolsun, uz bolsun-da, gysgajyk bir zady aýdýar, ýöne şo düşünip akylyňy işletseň, şo gysgajyk aýdýan zadyndan bir topar zat çykaryp bolýar. Kän ýarym sagatlap, 20 minutlap gürleniljek gürrüňi gysgajyk gürrüňde çüýläp goýberýär pygamberimiz. Ýene bir hadysda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: Kana nebiyyu yuhaddisu hadisan law addatul law addahu al-addu la ahsahu. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem geplän wagty Gapdaldan bir adam şonuň geplerini sanaýyn diýse, ýeke-ýeke sanap bileris diýipdir. Ana, sahabalar gürrüň berýär muny. Eger bir adam pygamber geplände şonuň geplerini sanaýyn, näçe söz sözledikä diýip, gapdalynda galam alyp, bir depder alyp otursa diýýär. Şonuň geplerini bir-birden pylan zat diýdi, pylan zat arkaýyn ýazyp geçýär. Şon ýaly sünnäläp, şon ýaly ýumşak, şon ýaly ahlakly, düşünikli edip geplär eken pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ine eziz jemaat, Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselamyň Şu häsiýetini-de biz tanadyk, biz-de şonuň ýaly bolmaly. Ýumşak gepli, ýumşak sözli bolmaly. Gaýrat etmeli. Ýedilenji sypaty Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň eden işleriniň üsti bilen tanamaklyk. Allah Tagala Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme Kur'an-ı Kerimiň Ali Imran surasynyň 31-nji aýatynda eden işlerini öwüp şeýle diýýär: A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullahu we yaghfir lekum zunubakum. Sadakallahul azim. Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem sen öz ümmetleriňe aýt ýani eziz jemaat şu aýata gowy dykgat ediň. Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Allah Taala pygamberimize ýüzlenýär. Sen öz ymmatlaryňa aýt, ýagny bize aýt, bize aýdýar pygamberimiz Allah Taala pygambere bize aýtmaklygyny buýurýar. Nämäni? Eý ymmatym, eger siz Hudaýy gowy görýän bolsaňyz, meniň yzyma düşüň, meniň eden işlerimi ediň, şonda Hudaý sizi gowy görer we günäňizi bagyşlar diýip aýtdy. Diýmek, Pygamberimiz näme diýdi? Allah Tagala pygamberimize ummatyňa aýt, men haýsy işler edenlerine razy bolaryn? Eger olar seniň yzyňa düşse we seniň edenleriňi etse, şonda men olardan razy bolaryn. Aýt şony diýip aýtdy. Atiullaha we atiur rasul. Allaha boýun boluň, onuň Resulyna boýun boluň. Diýmek, Pygam şu aýatdan belli bolýar, Kur'an-ı Kerimiň şu aýatyndan belli bolýar, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we selleme näme diýdi? Seniň ýoluňdan ýöresinler, seniň aýdanlaryňy etsinler, şonda men olardan razy bolaryn we bagyşlaryn, şolary gowy görerin diýdi. Indi şu taýda bir bir zady siziň ünsüňizi çekesim gelýär eziz jemagat. Tahýaly okamak namazy, ýa ýeňli okamak namazy, ýa bir mümkin ýagdaý donly okamak namazy, pygamberimiz şeýle okapdyr we pygamberimiz şeýle bolsaňyz has gowy görüpdir diýilýärmi? Aý, ol hökman zat däl-de, şeýle okamaňda-da kabul bolýar diýip, şony terk etmäň. Kabul bolar, terk sünnet bilen ýene bir zat bilen. Ýöne bak aýat biziň sözümizde, Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullahu we yaghfir lekum zunubakum. Eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gaýtalaýan aýaty diýdim. Sen öz ymmatlaryňa, Eý, ymmatym! Eger siz Hudaýy gowy görýän bolsaňyz, bize aýdýar, biz Hudaýy gowy görýärismi? Gowy görýäris. Onda eger Hudaýy gowy görýän bolsaňyz, meniň yzyma düşüň diýdi. Diýmek, pygamberiň yzyna düşmeli Hudaýy gowy görýän bolsak. Allanyň öz buýrugy. Meň eden işlerimi ediň diýdi pygamberimiz. Allah buýurdy, seň eden işleriňi etsinler diýip. Şonda Hudaý sizi gowy görer we günäňizi bagyşlar diýip aýtdy diýdi. Şonuň üçin käbir adamlar bolýar, pygamber eýle diýipdir, pygamber beýle, bu, bu sünnet ýokmuş, bu sünnetiň asly nämemiş? Özi bir haýru hasanady öwredýän bolsa, agzybirligi, ahlaklylygy, edebi öwredýän bolsa, bahana gözleme. Etjek bolsaň-a et, etmejek bolsaň at dakma şo işe. Haýsy akyda uýýan bolsaň uý, ýöne at dakma şo. Haýru hasanat işe at dakma. Meselem, üç ýedi aý 40 etmek. Bid'at diýilýär. Indi Wehhabi akydadan gidenler diýýär şony gynansagam. Dogry aýdýarlar bid'at şol. Pygamber şu dinde ýok şol zat. Ha nähili ýok? 3-7 aý 40 görnüşinde ýok şol zat. Emma Pygamberimiz näme diýdi? Uzkuru mahasine mawtakum we kuffu an mesawihim. Ýatlaňlar ölüleriňiziň ýagşylyklaryny we saklanyňlar ýatlamaklykdan olaryň ýamanlyklaryny. Hany bir ölüň ölse oň ýagşylykda ýatlap dur, yzyna aýat-töwir edip dur. Indi belli bir günler belläp şol wagtda näme edýär? Pygamberiň sünnetini edýär-de. Pygamber ölüňizi ýagşylykda ýatlap duruň, yzyna aýat-töwir edip duruň, oňa oňa bir magfyret diläp duruň diýdi. Ha, bidat ikä aýrylýar diýdi man. Bidady hasana, bidady seýýa. Ýani bidat täze tapylan zat, ýöne şolunda haýyr iş bar. Ony etmeklik dogry. Täze tapylan, ýöne onda erbet iş bar. Beýle pygamberiň ýolunda ýörejek bolýan bolsaň, maşyna münme. Düýeli gez. Atdyl gez. Gezebilýäňmi, gezebileňok, münýäň-ä. Mün şo maşyny. Bidat şo täze tapyldy, öň ýokdy, Kuranda, hadysda geçenak şo zat. Mysal getirýän eziz jemagat. Ýöne şony Allah haýyr-hasanada ulan, halal eklenjiňe ulan. Mesjide gatna, haýyr-hasanat et. Şonuň üçin Pygamberiň sünneti diýlip, ýa bir öwlüýäleriň ýoly şul, öwlüýäleriň dogry, müjtehitleriň, alymlaryň dogry gören ýoly diýip bir zat görkezilýärmi, şol zat siziň erbetligiňize diýlen-a. Şol zat agzybirligi we ýa bir-biriňe rehimdarlygy, ynsanperwerligi öwýän zatdyr. Şondan bir topar bahanalary tapyp. Eger içinde ýalňyş bir ahlak bar bolsa, ýalňyş bir amal bar bolsa, düzedäýmeli. Ony düýbünden terk etjek bolup durmaly däl. Özümiziň bir milliligimiz bar biziň. Özümiziň bir dini däp-dessurlarymyz bar. Şol dini däp-dessurlary orlap, oýlap halkyň içine salan adamlar sizden we bizden aýaty, hadysy has gowy bilen adamlar. Şol aýat, hadyslary döwre görä orta goýupdyrlar, şul ýöräp dursun diýip. Şonuň üçin ondan daşda durmaly däl we bir topar bahanalar tapmaly däl eziz jemaat. Aýat-y kerime, Pygamberiň edenini ediň we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ýolundan ýöräň. Indi mujtehitlerimiziň pygamberimiziň bir aýdan zadyny döwrümize görä bir täze fitwa çykaran bolsa, şuny ýaly etseňiz agzybirlik bolýar diýip. Ony edibermeli bahana gözlemeli däl ýani. Indi eziz jemaat Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem esas eden amallary mubah, mustahab, wajyp, farz. Mubah diýen pygamberimiziň ýöne bir ýatmak turmakmy, owa iýmek içmek ýaly sogabym däl, günä-de däl hereketleri pygamberimiziň hiç artyk hereketi bolmady. We mustahab işler, ýagny bismillah bilen başlamakmy, her bir zatda sagdan başlamakmy. Owa wajyp işlerde pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Meselem, baýram namazyna ýalňyşyp sej-sehw etmegi, şuňa meňzeş wajyp işleri. Farz amallarda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň Allah Tagalanyň farz aýn edip buýran zady näme? Namaz okamaklygy, oraza tutmaklygy, haja gitmekligi, zekat bermekligi şu zatlar-da farz bolan amallar. Ana Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hiç bir artyk iş etmeýänligi, hemme işiniň gowy görýänligini we ummatynyň hem şol işleri etse, Allah Tagala ondan razy boljaklygyny duýduryp näme diýdi? Siz pygamberiň eden işlerini ediň diýdi. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem eden işlerinden daşda durmaly däl eziz iman. Ana amallarynyň üsti bilen hem tanadyk. Sekizlenji sypaty Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalarynyň üsti bilen pygamber tanamak. Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemi 48-nji suranyň 29-njy aýatynda Muhammedur Rasulullah, Muhammed Allah'yň Resuludyr, Muhammed size iberilen bir pygamberdir diýdi. Yzyndan hem onuň yzyny tutan söhbetdeşleri, sahabalary, ýoldaşlaryny taryp edip aýat-y kerimede Allahu Teala şeýle aýtdy. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Şol 48-nji suranyň 29-njy aýatynyň dowamy eziz jemagat. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ صدق الله العظيم. Allahu tebaraka we taala aýdýar Kur'an-ı Kerimde sahabalary öwüp Olaryň hereketlerini öwýär, aýtmaklyk bilen näme maksat? Sizem şo pygambere we şoň yzyna uýan sahabalara meňzäň, meniň razylygyma gowuşjak bolsaňyz diýip aýdýar. Aýat şeýle, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Pygamberiň töweregindäki sahabalaryň ýagdaýlary şeýledir. Ýani öwüp, gowy zatlaryny aýdýar. Pygamberiň töweregindäki sahabalaryň ýagdaýlary şeýledir, olar kafyrlary görenlerinde gaty gahar-gazaplydylar. Ýagny, Pygamberimiz näme diýdi? Allah üçin dost boluň we Allah üçin duşman boluň diýdi. Kafyrlar diýýäni hökman Allah ýok diýýäne däl, eziz jemagat. Şeýtanam Allahy tanaýar, pygamberler barada habary bar, biziň bilmeýän zatlarymyzam bilýär. Emma inkär etdi, küfr etdi, ulumsylyk etdi, boýun bolmady. Indi kafir diýilse diňe Allaha iman etmän Allah ýok diýilýän äşgär kafir belli zat. Indi sahabalar hem kafirleri görenlerinde diýýär, haýbatlydylar diýýär. Gahar-gazaplydylar. Näme üçin? Çün ol Allahny tanamaýar, Allahny söýmeýär, Allahny inkär edýär. Indi günümizde tirýek geroin haram diýip nije öwran-öwran diýilýär. Arak içmeklik haram diýip öwran-öwran diýilýär. Zyna etmeklik haram diýip öwran-öwran diýilýär. Şaýat aralarymyzda şony edýän adamlar bar. Indi biz ýumşaklyk bilen şolara aýtmaly, düşündirmeli. Eý, şu zat haram. Näme üçin haram? Allah Tagala şul zady etme diýdi, şul zat saňa zyýanly bolansoň etme diýdi. Femen ýa'mel misgala zarratin haýran ýara, we men ýa'mel misgala zarratin şerran ýara. Zerre ýaljak haýyr iş etseňem özüňe haýyr edýäň. Zerre ýaljak şer iş etseňem özüňe şer edýäň diýýär Allah Tagala. Men seň haýryňa buýurdym ony. Saňa gowy bolsun iki dünýäňe diýip buýurdym. Saňa zyýany bolansoň iki dünýäňe zyýany bolansoň etme diýdim ony diýip, Allah Tagala aýat aýdyp otyr-a. Ana, küfür edenler kim? Diňe Allah ýok diýýänler däl. Bilip durup. Haramlygynam bilip dur, ýöne bahana gözleýär. Aý, asly halal eken, özi haram, içip pylan etmeseň, adama zyýan etmeseň bolýa-da diýýänler bar şon ýaly. Şolary düşündirmeli, eý, şeýle däl. Pul haram. Haramy gürrüň gutardy, ony rassujdat edip oturmaly däl. Atiullah we atiur rasul. Allah diýdi gutardy, boýun bolmaly. Resuly diýdi gutardy, boýun bolmaly. Şuny biz aýtmaly. Sahabalar şonuň ýaly adamlary görende gahar-gazaplydylar. Allanyň diýenlerini inkär edýänlikleri üçin kafyrlara hiç wagt rehim etmezdiler. Emma musulmanlary görenlerinde mähriban, rehimli, pespäldiler. Emma bir-birlerini Allany tanap, Allaha sežde edýänleri, Pygamberi tanap, pygamberiň sünnetini durmuşynda amal edýänleri görenlerinde ýumşakdylar, rehimdardylar. Eger biri ýalňyş ýola gidäýse-de, oňa-da ýumşaklyk bilen çagyrýarlar, çagyrýarlar. Kime gahar-gazaplydylar sahabalar? Haçanda açykçasyna bilip dursa Tirýekgeraýynyň bir topar adamy köseýändigini, bilip dursa Tirýekgeraýynyň halkyň gelejek neslini derbi-dagyn edýändigini, şonda-da şoň söwdasyny edip otyr-a. Hudaý şu hormatly Prezidentiň ömri uzak bolsun, jany sag bolsun, şuny aramyzdan aýyrdy diýjem ha. Bu gereginden artyk gürrüň däl, hakyky gürrüň, durmuşymyzda ýaşap ýörüs. Şaýat men özüm Ahal welaýatynyň Tejen etrabyna bir sapara gidemde, halk özüniň narkoman çagalaryna aýratyn liçeniýe berip, hekim tutup, dogtor tutup, oňa saglygyna däri-derman alanak indi. Ötägit nämesini şony etýär. Tapman adam ýekeje suw we çöregi goýubilenak, galan zady goýup bilýär. Arassalanyp gitdiler Hudaýa şükür. Azaldy, ogurlygam azalandyr adam, bilýänsiňiz özüňiz. Şul zadyň garşysyna göreşmeli. Diňe hormatly Prezidentimiz ýörite neşe serişdeleriniň gullugy, neşe gullugyny açyp däl. Biz şo şony şeýdip göreşýän bizem tekgi bolmaly. Sadaka etse barma. Toý etse barma. Halkyň adam häzir ton-ton dursun ine şu taýda bir haramlyk. Ton-ton haramlyk dursun ine şu taýda. Dur geraýyn. Halk şony islemese kim alsyn ony? Şoň halk özüniň akylyny işletmän şol ýaş oglanlar aldan şony alýandygyny şondan pul gazanjak bolup edýärler da haram işi. Şonuň üçin halkdan hem gerek. Halk hem şoň garşysyna göreşmeli. Şony edýäne etme diýmeli. Ol eşekde ýüküm ýok, ýykyldy habarym ýok diýip ýörmeli däl. Ha. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalar barada aýdýan aýatyna dowam edýär eziz jemagat. Öz musulman doganlarynyň önlerinde nähili etdi? Mähribandylar, pes däldiler. Olaryň hemişe namaz okaýanyny görersiň. Hudaýa sežde edýänini görersiň. Allanyň razylygy we fazly üçin şol namazy kän okadylar. Allany razy etjek bolup, fazly-keremine duçar boljak bolup, olar ol namazy kän okadylar sahabalar. Şu namaz kän okatlygy okanlyklary sebäpli ýüzleri nurana bolupdyr olaryň diýýär. Ýani olar şeýle boş wagt tapsalar telewizoryň öňüne geçen o döwürde telewizor hem ýok bolsa öz döwrüne görä bir eglenje bardyr. Güýmenmäne bir zat bardyr, emma olar boş wagt tapanlarynda Boş wagt tapdym-ow, ýadadym-ow diýip biz kellämizi goýup dynç alýan bolsak, olar ony ýaly edenakdylar. Olar alýardylar-da, ýa namazyň üstüne münýärdiler, ýa Kurana ýapyşýardylar, ýa eline tesbih alyp Allany zikr edýärdiler. Çünki Allah maňa zikr ediň gije-ha gündiz diýdi. Şonuň üçin sahabalaryna meňzejek bolmaly. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz sahabalary barada näme diýýär? Ashabi ken-nujumi bi eýyhim iqtedeýtum ihtedeýtum. Sadaka Rasulullah, ýagny meniň sahabalarym ýyldyzlar ýalydyr. Haýsy birine ýapyşsaňyz, yzyna düşseňiz, dogry ýola düşersiňiz diýýär. Ýagny bu diýdigi ol döwürlerde bir zaman kerwenler, uly-uly söwda kerwenleri Başga ýurtlara sapara, söwda saparyna gidenlerinde ýoluny ýyldyzlaryň üsti bilen tapýan ekenler. Ýyldyzlara seredip, şo ýyldyza görä ýöräp, haýsy ýurda gitjek bolsalar ýol tapýan ekenler. Pygamberimizde-de Pygamberimizem şo şony göz öňüne tutup, Siz ýa şu kerwen ýolunda gidýänler, kerwen bilen ýola gidýänleriň ýyldyzlaň ýol tapyşy ýaly ahlaklylykda we din yslamyň içinde Allanyň razy bolan ýolunda we pygamber meniň goýan ýolumda dogry durjak bolsaňyz sahabalaryň yzyna düşüň, sahabalar bilen boluň. Çünki olar siziň yslam dininde bir ýyldyz ýalydyr diýipdir. Siz üçin bir ýyldyzdyr diýipdir, ýol görkezijidir diýipdir. Şonuň üçin sahabalaryň durmuşyny öwrenmeli we şolaryň durmuşda pygamberden öwrenen zatlaryny nähili amal eden bolsa, bizem şoňa meňzejek bolmaly. Eziz jemaat, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklylygyny we onuň geçirimliligini dolulygyna özünde jemlän sahabalar şeýle bir amal edýän ekenler bu zatlara. Hatda Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryndan iň hemmesi-de sahabalaryň şahany. Ýöne Hazreti Ali kerremallahu wejhi size ýatladaýyn. Pygamber aleyhisselamyň geçirimli bolmaly, adalatly bolmaly, güýç-kuwwatyňa, ada hökümdarlygyňa guwanyp, halka zulum etmeli däl. Halkyň içinde agzybirligi öňe sürmeli, oňuşykly bolmaly diýlen hadysyny özünde jemlän Hazreti Aly kerremallahu wejh halyf döwründe, emirül mu'minin döwründe, özi halyfa, halyfa bolanda mu'minleň halyfasy, patyşa däl, halyfa patyşadan ýokarda hasap edilýär. Resulallahdan soň kime çenli ýöredi Hazreti Hasan Huseýn Hasana çenli ýöredi halyfalyk. Indi Hazreti Ali kerremallahu wejh özüniň halyfa döwründe bir köýnegini ýitirýär. Ol köýnegi-de bir ýehudi jöhit ogurlaýar eziz jemagat. Bir gün gabat gelýär ýaňky jöhide, ýehuda görse egninde öz köýnegini tanaýar-da, ýakandan tutýar, Seň şu egniňdäki köýnegiň-de meňki diýýär, nirden aldyň diýýär, sen ogurlan bolmaly muny diýýär. Indi halyfa-da, pa, men patyşa diýen-a, özi kazy belledi. Bir kazy belledi, bir çözgüt. Günümiziň dilinde kazyýet, prokuratura diýilýän sülçüler. Şoň ýanyna bardy. Ine diýdi, şul a, meň bir köýnegim bar, şony ýitirdim diýdi. Özi patyşa bolup dur. Kaza baryp adalat, adalatsyzlygyna seret. Kanuna boýun bolýanlygyna seret muň. Bardy-da meň diýdi, şu köýnegim diýdi, egnindäki köýnegi men tanadym, meňki şu diýdi, şu ogurlady şuny diýdi. Şu meňki diýdi, meň gaýdyp ber adalat bilen diýdi, kanun esasynda maňa gaýdyp ber şuny diýdi. Bulam soraýar, şu seňkimi diýýär, bu meňki diýýär, Aly diýýär, seňkimi şu köýnek diýip Jöhitden sorar, Jöhit aýdýar, özüm bilenim bäri şu köýnek mende bar diýýär, meňki şu diýýär, ýalan sözleýär. Meňki şu diýýär. Onda kazy aýtdy, Eý, Aly diýýär, köýnegi alasyň gelýän bolsa, şu köýnek seň özüňkiligine iki sany şaýat getir diýip aýtdy diýýär. Hazreti Ali kerremallahu wejh öýüne gidip bir ogluny alýar. Bir ogluny alýar, Hasan Huseýni aýry boldy, birini alýar, ýadyma şuna haýsydygy. We gullukdan azat eden Gammar diýip bir guly bar eken. Muny-da alýar. Alyp gelýär. Bularam gelýär, görýärler, dogrudanam Pygamber aleyhisselam köýnegi belki başga Hazrat Alyň köýnegi, belki ýuwandyrlar bu gün, ýa bir gün berendirler. Gatnaşyp ýören adamyň lybasyny tanamak mümkin zatsa. Bularam tassyk edýärler, hawa şu ola kakamyň köýnegi şu diýýär, olam şu Hazrat Alyň köýnegi şu diýip tassyk edýärler. Indi kanunda-da şeýle bir zat bar. Getirjek şaýatyň Iki, iki şaýadyň biri öz ähliňden bolmaly däl. Hazreti Ala aýdýar, Eý, Aly diýýär. Bu diýýär, gullukdan azat eden Gambaryň diýýär, şaýatlygyny kabul edýän diýýär, ýöne öz ogluň şaýatlygyny kabul etmek bolanak diýýär, köýnegi gaýtar yzyna diýýär. Köýnegi gaýtar yzyna, sen ikilenji şaýadyň şaýatlygy geçerli däl diýýär. Hakykatdan hem kanunda şony ýalak. Hazreti Ali sesini hem çykarmaýar. Bolýar diýýär. Kanun kazy näme höküm çykardy, şoňa boýun boldy. Bolýar diýip ötägitdi diýýär. Ýaňky jöhit şeýle bir utandy we haýran galdy diýýär. Özi halypa bolup dur. Öz goýan kazysyna höküm edýär ol. Meňki şu men tanaýan zadym, hakykatdan hem şoňky ol. Ýöne şo kanun boýunça, kanun esasynda subut edip bilmedikligi üçin Yzyna gitdi, öz kanunyna boýun bolýar, bunuň bulaň aýdýan dini hakykam dogry din eken diýip, gygyrdy diýip, Eý, Aly, dur, aýak çek diýip diýip. Şu köýnek hakykatdan hem seňki, men toba etdim, musulman boldum diýip. Siziň şunuň ýaly gözel diniňizde ýaşasym gelýär diýip diýýär. Ine eziz jemagat. Her ýerde bolsaň adalaty elden bermeli däl. Her ýerde bolsaňam başardygyňça geçirimli bolmaly, başardygyňça ýumşak bolmaly. Çün Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem şonuň ýalak bolupdyr. Allah Taalanyň diýenlerini etsek, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň diýenlerini etsek eziz jemagat, we Allanyň diýenini etmeklikde, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň diýenini etmeklikde, Allanyň diýenini we pygamberiň diýenini has dogry ýerine ýetirip bilen mujtehitler, sahabalar, tabygynlar, etba tabygynlar, alymlarymyzyň, öwlüýälerimiziň ýoluny tutsak, inşallah dogry ýol tutdugymyzdyr eziz jemagat. Şonuň üçin dindar bolaýlyň, dindar bolaýlyň, ýene bir gezek dindar bolaýlyň we her bir eşden zadymyza we aýdan zadymyza amal etjek bolaýlyň. Eziz jemaat Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň geçen juma dört sypatyny, bu juma bu jumada-da dört sypatyny tanadyk. Soňkulanjysy wagtymyz çäkli boldy eziz jemaat, wagtymyz ýetmedi. Pygamberimiziň dokuzynjy sypaty mugjyzalarynyň görkezen Allanyň izini bilen öz-özünde däl, Allanyň rugsat bermegi bilen görkezen mugjyzalarynyň üsti bilen tanamaklygam indiki jumamyzda Mewlid barada-da goşup bilelikde wagyz ederis inşallah. Haýyrlanansyňyz diýip umyt edýäs. We ahiru dawana enilhamdülillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin we ala sairil enbiýai wal murselin. Allahumma ihdina bi hidayetil Kur'an. Allahumma şerrifna bi şerafetil Kur'an. Ya Alimu ya Hadi, ya Alimu ya Hadi, ya Alimu ya Hadi. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumma istecib duana bi hurmeti seyyidil murselin. Bi rahmetik Allah. Cümle ümmet Muhammed.